Ahal vilayet häkimligi, Türkmenistanyň Kärdeşler Arkalaşynyň Ahal vilayet birleşmesi, vilayet enanlar bölümi we Medeniyet müdürligi tarapyndan Türkmeniň awy binasynyň öňünde Türkmen halkynyň bayram münasibetli geçirilen Kakdaragyň batly ýaňlantyn sesiň atly dawara baý maglumat monu eýe boldy. Bayramçylyk dawarasy watandaşlarymyzyň gözellikde, nepitlikde, dünýäde deňi taýyp bolmadyk Türkmen halkyna bu ýetişlerini çäkdirliginiň aýdyň nyşany boldy. Bu ýerde ýaňlandyrılan giň gowrumly sergi bayramçylyk dabarasynyň şowkuny hasa baýlaşdyrdy. Sergide nepit halaryň hemde haly önümleriniň, köp görnüşli milli egneşikleriň, kurtödür çawatlaryň hemde häzirki zamanda okma önümleriň baý görnüşlerini tyýlanynda döwür bilen döwürleriň, nesiller bilen nesilleriň arasyndaky ruhy birligi gowunjyň artýar. Dawarada medeniyet we tunwady işgärleriniň çykyşlaryna giňgerim berildi. Olaryň belent keňlerde ýerine ýetiren aýdym saatlaryna we tanitlarynda, folklor çykyşlarynda mukaddes ata watanymyzyň, türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadamyzyň, hormatly prezidentimiz Arkadaýly Gahrman Terdanymyzyň amala aşyrýan beýik işleriniň, berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň hemde ajaýyp türkmen hallarynyň wasfy ýetirildi. Şany sene münasibetli welaýatyň ähli etrap şäherlerinde de dawaralar geçirildi. Goňun götürjü duýgulara beslenen bir dawaralarda Tunwady saatlarynyň joşugyny çykyşlarynda ajaýyp döwürlermide halkymyzyň bagtyarlygynyň, türkmen halkynyň Gahrman Arkadamynyň hemde Arkadaýly Gahrman Terdanymyzyň rowaj işleriniň wasfy belentden ýetirildi.